Salam hormatly ildeşler, dogan-garyndaşlar, hossarlar, tanyş-bilişler, dostlar, çykarlar, daýylar, ýegenler, grupadaşlar, kursdaşlar. Indi görýäňiz şu Torontoň merkezi. Ştat geldim aýlanyp, sizlerden tanyşdyraýyn diýdim, begendireýin diýdim. Şeýdip indi kiçijek kiçijek parahatçyklar kireýine berilýär. Deňiziň gapdaly, öýüň ýany näde weli merkezde. Indi o-da owadan jaýlar. Şeýdip tanyş bolup, tanyşybermeli. Hytaýda esasy iki dil öňe sürülýär. Fransuz dili, ondanam iňlis dili. Her ýerden hem gelen bolsa, her kim öz halkynyň bilen öz dilinde gürleşýär. Hökman käbir adamlar dil bilmese hökmanda işläp ýören ýerinde şu iş bitirýärler. Adamlar bir günde dil öwrenip öwrenmeýärler. Ýa aňyrdan öwrenip gelýärler, we soň gelip öwrenýärler. Işine zadyna. Özeýin ştaýlaryny ol dynç alýan ýer suwa-da çuňňurdyr, bilemek näçe metr. Adam ştaýlaryny hem düşürip, sizi tanyşdyraýyn diýdim, begendireýin diýdim. Şoň bilen geldim şu pikir bilen ştaýlary hem gezelenç edeýin. Ine görýäňiz, Kanadaň milli baýdagy. Ine parlap dur. Arassa asman. Ine howada parahatçylykda. Ine NATO. NATO döwletleriniň birişi. Ol aşagyndaky baýdaklar ol Toronto degişli aýratyn. Ol-da Britaniýaňkymy? Gara şonuň ýaly. Ol owadan jaýlar görkezeýin size. Ana görýäňizmi? Köplenç jaýlar indi aýnadan bildirýärler. Ana şu bilen tanyşdyraýyn bu işler bilen. Häzirçe hoş sag boluň.